Assalamualaikum Turkmenportal web saytynyň nährwan tomoşaçylary. Bir eserin tarihinden adly rubrikamyň bu edek kısanna Türkmenistanyň halk suratkeşi Aýhan Hajyýewiň döreden Magtymguly praýasynyň ilkinji kanonik keşfi hakyna onuň tarihi hakyna gysgaçykda ýetirilýär. Magtymguly praýasynyň keşfini öğretmeklik Aýhan beýik watançylyk urşunyň has aljaranlyk döwründe Türkmenistanyň praýasynyň keşfini öğretmeklik hakyna ýapyk bähsleşik ilkinji ýerek öňlen edilýär. Şol wagt Moskwanyň Surik Fadynak institutynyň 3-nji ýyl talaby Aýhan Hajyýew hem muňa gatnaşmak meser edýär. Bu bähsleşige jemi 10 käwly suratkeş, jemi 50-den urak taslamalar hödürlenýär. Şolaryň içinde Aýhan Hajyýewiň döreden taslamasy, ýagny häzirki wagtda biziň gözüňimize getirýän Magtymguly praýasynyň keşfini Aýhan ikrar edýärler. Şeýlelikde 1947-nji ýylyň 7 fevralyna çenli doly bu tornukly ýagdaýda ýerine ýetirmek hakyna karar kabul edilýär. Aýhan Hajyýew bu işin hötdesinden aňyrýany bilen gelýär. Ýagny 1947-nji ýylda iş tamamlanýar. Şeýlelikde biziň ählimiziň gözüňimizde ýadymyzda galan Magtymguly praýasynyň ilkinji kanonik keşfi 1947-nji ýylda dünýäge ýenýär. Bir işe ulaşdy. Deňim duşum goç ýigitler her kimler işe ulaşdy. Hak her kime bir ýol berdi, her kimler borja dalaşdy. Kimler girdi hak ýoluna, ýaşyryp düşdi pärine, kim kılıç ally eline, çally İslam dinini açdy. Nerbedegili begler hanlar, atlanta dolar meydanlar, söktü dere döktü ganlar, goçaklar serinden geçti. Bir istedik ulu yaran, netip bizi etti hayran, kime gitti İran turan, kim ıtbıkan teori açtı. Haka ayan bollu halim, halkta bilen bolmaz mälim, Magtymguly, meniň ýolum, o dostlardan aýra düşdi. Magtymguly praýasynyň döredijiligi biziň günlerimize gelip ýetse-de, onuň ýüz keşfi biziň hiç birimize de mälim däldir. Suratkeş entek çeperçilik uçilşesinde talip döwründen başlan irinsiz gözleglerini, çeken zähmetiniň rehnedini gördü. Taslama gözleg sergisine hödürleýän 3 taslamasynyň üstünlügi eýe bolmagy suratkeşde uly jogapkärçiligi artdyrdy. Entek döredilmedik keşfi gözüňe getirmek üçin şahyryň döredijligine salgylanmak suratkeş Aýhan Hajyýewa ýeterlik bolmady. Ol şahyryň aýak basan, demalan ýerlerine, etrek summar tewitlerine gidip, ondan ruhy täsir aldy. Ol ýerleriň ýaşul neslinden şol döwre degişli geyim gejimleriň nähili bolanlygy baradaky dogry maglumatlar peýdalanmagy başarypdyr. Häzir biz beýik Magtymguly praýasynyň keşfini Türkmenistanyň halk suratkeşi Aýhan Hajyýewiň döreden portretinden başgaça gözüňe getirip bilemdik. Suratkeşiň bu döreden kanonik portretine syýyrdan boýly, eýninde türkmen donly beýan edilýär. Renk çözgütlerine hem şahyryň öz döwrüne mahsus häsiýetde görkezmäge çalyşýar. Şahyr türkmen aýynyň içinde, halynyň üstünde oturan görnüşi görkezilýär. Suratkeşe şahiranalyk pikirleriniň dörep duran pursatyny beýan etmek başartýar. Dawarlandyrylan Magtymgulynyň keşfi rahatlyk ýagdaýyna ýerine ýetirilip, kynçylyk döwründe ýaşan beýik filosofyň, şahyryň akyllaryň içki ruhy dünýäsini sırly açmaga synanşýar. Suratkeş bu eseriň üstü bilen külli türkmen halkynyň merdana oglunyň häsiýetlerini bermegi başarypdyr. Bu bolsa halkyň aňyna beýik akyllary şeýle gözüňe getirmeklik kanunyaly bir barlyk hökümine galdy. Ol barada bolsa döredijilik ustatlarynyň aýdan sözleri dol suwutnamy bolýandygyny görmek bolýar. Türkmen edebiýatynyň ustady Berdiker Babaýew özüniň fizik we ruh taýdan dol güýjündäki Magtymgulynyň keşfini men hut şu suratdaky alsypatda gözüňe getiripdim diýip belleýän bolsa, sunugat öwrenji Pavel Popov Magtymgulynyň portretini ruh suratkeşi Arest Keprenskiýiň elinden çykan Aleksandr Sergeyevich Pushkiniň portreti bilen çekinmän deňeşdirip bilersiýär. Emma ruh suratkeşi Pushkini hakykatda görüp, onu öz öňünde oturdup, onuň keşfini ýerine ýetirýär. Emma Aýhan Hajyýew Magtymguly praýasyny öz öňüne getirmeler bilen beýan edýär.
Bu eser halk tarapyndan gollanma bolsa, suratkeşiň ustatlygyna ýene bir gezek şaýatlyk edýär.